Gara ýykma motor diýilýäni şul dostlar. Hemmä salam dostlar, janyňyz sagmy? Daşoguz maşyn bazarynda Toyota Dut Camry dostlar, ýyly 2002, motory üçlük, bahasam 11500 dollar diýýär dostlar. Ine size Dut Camry. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraska, radnoý motor. Ine size Dut Camry. Gapylar, patolok ýagdaýy, sidenýalar. Tarpeda görýäňiz, probegem 110 müň probegde. Ine. Bagaj tarap. Ine. Gowja dut kameralaryň biri. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ine size dut kamera. Hany otda göreliň. Hua! Al sana motoryň sesi. Gara ýykma motor.